Molumçylyk men hemme işimde diň aýdymçylykda da däl beýleki durmuşyň başga bölümlerine de maşgala ýagdaýyna ýaşagyna meňzeş yerlerde molumçylyk maňa hemişe biter berýär. Hemişe gollap berende. Molumçylyk arkaly öwrenen zatlarym ýa-da tejribelerim hakykatdan hem aýdymçylykda da ýa-da başga yerlerde de jemgyýetiň psihologiýasy ýaly adamlaryň gatnaşyp ýaly häsiýetlerimi? Adamlarla gatnaşyp dogry aýtma. Sen aýtmasadyň men aýdyp oturnaşmakdy. Men şonu aýtalaýyn. Ýok, 80-nji ýyllarda zatlarda aýdymçylar konsertlere çykyp ýa-da disk satyp pul gazanýardylar da. Ýa-da konsertlere çykyp özüni reklam etmek ýa-da şu konsertlerden gerek bolan kazanç edip şoňa stilistikalar kendi. Ýöne bu sifrilizasiýa geçildi bolýan, sanly ulgama geçildi bolýan dünýäde bu birazjyk kärdatlar üýtgetdi. Sen mysal albom çykarsan, men şonu sen Instagram'da da var, sen beýleki Spotify'da zatlarda da beýleki platformalarda öz aýdymlaryň zatlaryny goýýan. Indi sana konsertdi öz dinleýijiň bilen canly görüşeniň gowmy ýa-da şol sanly virtual ulgamlarda sen bilen interaksiýa geçip belki sen Instagram'da ýazyp ýa-da Spotify'da sen aýdym skaçay edip alyp şoňa interaksiýa eden gowmysan? İkisinden birini saýlamaň kyn bolan soraglar berýär. Elbetde hem aýdymçy üçin hem şeýledir diýip bilýän. Ilki bilen öz dinleýijileri, muştoklary bilen şeýle canly görüşüp, şolara öňünde aýdym aýtmak, bul başgalarymyň bahasyny etip bolmajak. Şu adam bar konsertler berilmeli. Ýöne dogry aýdýan, sanly ulgamda dijital nimede sferada da aýdymlaryny ýaýraya, o taýdan dinläp bilýärler, şo taýdan alyp dinleýärler aýdymçylar işlerini dinleýijileri. Ýöne men beýleki saýlardym. Canly aýdyp şolary muştoklaryň canly dinlemeni, olaryň sen aýdymyny dinläp, sen bilen bile aýdym aýtmagy ýa bolmasa aýdym aýdyp oturýan muştoklaryň ýüzüne terezende olaryň sen aýdymyňdan lezzet alyşyny görmek, bular başga çara duýu berýär adama. Hatda şoň üçin hem işlegen diýip. Mysal sen bir klip çykarjak bolan. Ya bir aýda çykarjak bolan. Ýa-da iň wärksene şuňa bir gepleşikde çykjak bolan bir. PR etjekda sen. Mysal iň çekinýän zady ýa iň köp kynçylyk çekilen zat näme? Bir aýdym üçin aladyran zady. Bir aýdym üçin aladyranýan zat etjek bolan işiniň öz içindäki, mysal üçin bir aýdym işlejek bolsam, meň içimde dörejek aýdym marada bir pikir bolýar. Şeýlerek aýdym döresin diýip arzu bolýar içimde. Şoňa ýetip ýetmezdik. Ýa-da klip işlerimde göwnüňdäki, hyýalymdaky, aslında arzumdaky klipim bolmajak sen aladyran. Bolmanam milli çykdyjlar alada etdirmek. Çykdyjlar alada etdirýär. Ol etdirýär ýöne beýleki etdirýän aladasy. Hazam. Köpýany çykdyjlar alada etdirýär mana aýdaýyn. Mümkin bolsa çöken çykamak ýöne ýa-da çykmana çykýan wagtlar. Mysal bir aýdymçy bir kostümde bir eşikde ikinci çıkmajak bolýar. Onu eşik geçen o. Ya da eşiğe buna harajat geçen o. Ya da sponsor taplanan eşiğe. Bunlar aladılar bolýarmy? Aýdymçyda. Bunlar aladılar bolýar. Ne hatta kapadan krediýadan aýdymçy, aýdymçy barýada çykyşyny aýdymçy köp pul alýar. Aslında aýdymçy köp pul gazanýanym bolsa, köp pul alýar. Pul gazanýan krediýamak, köp pul gazanýanym bolsa, şo puluň ýene köp bölümini çykarmaly bolýar. Sebäbi şo kostyum bilen ikinji gerek çykmaly däl bolýar. Belki başka ýerde çyksa belki. Umuman jeýler akbarsadan ma qymmat aýdymçy, qymmat kostyum.